Adam bol sonuğuta yanaşsan, o sana eziyet berýär. Emma sonuğuta adam tol bir yanaşsan, şu sonuğutun uğruna çeken zähmetleň sana lezzet berýär. Şoň bile ýaşaýan sen. Sebäbi aýdymlara ulanjak bolsaň mara. Gatykan zähmet çekmeli. Emma şol yürekden içine girip çeksen şol lezzet berýär sana. Milli äheňdäki aýdymlanmady ýaşlykdan ürjedip şonu öwrenip başladyk da. Häzirem ine hormatly arkadagymyz, mehriban arkadagymyzyň aýdyşýaly aýdymlarda millilik bolsun diýdi. Millilik bolsa şol aýdymlaryň ösmejegini bilip diýär mehriban arkadagymyz. Şol aýdymyň uzak ýaşajagyny bilip diýär. Şoň üçin milli aýdymlanmadyň üstünde elmidama zähmet çek gelýär. Häzir eşenli. Aýdymlanmadan uzak ýaşada bize ullukan awry şol. Olam dinleýijiňe bagly. Dinleýijiň ýene de şumat bir aýdymy, täze aýdymy hödürleseň dinleýijilerine. 10 ýyldan soň şol aýdymy aýtsana diýse, bize awry eder şol. Diýmek şo dinleýijiler şol aýdymy ýadyndan çykarmandyr. Şol aýdymda millilik bar. Millilik bolan şeýlem dinleýijileriň aňyna siňipdir. Tele ýaýlymda sakaga aýdym aýdýardy. Ýaşullamy kellesini ýaýkap, 70'den geçen adam onu sakagan ediverişini diýediler-de. Emma sakagan öz gurruna diýerler on wah entega aýdym inne aýtjakdyk on garraýdyk da diýdirýärler-de. Elmidam aýdym sadan lezzet alyp beren adamyň gurrun şol. Şonuň üçin hakyky sunuda adamsy bolsaň, sunuta ömrüňi bereniňe diýýär şol. Düşnük. Sen näme pikir edýäň? Elbette her kimden öz kârını söýse, bir sunuta durmuşyny baş eden bolsa, ol hiç faýdam gitmeýär. Ýani şu meňimle bizim hojalygymyz şoňlar bagşylar hojalygy da kakam baş bolup geçen Kerim Çağar diýip dutar başly. Şol çağa kak şoň dutarna oýnaýarsa, çalýar, ýöründen agam many ata gelinip şol kimi bir bolan ýagdaýda aýda ýene şutaýda. Dutarını dögdükde iki olup, men çalacak da men çalacak olup. Benim kakam işten geliyor, benim girileni yasın, neyem eder kari. Adam çadında gördü de, dövülmüde yanı yok, oluyordu şunu söyleyen ortamın deydi. Onunla deydi, dövülmüde deydi, yani şunu yerinde durup şunu çalıp aydı ülkene deydi. Bir de öğretler deyip vardır, demiş çok yanının ayırman şu uğurttuk da. O zaman birazcık ululamışsan mandalin çalıp, gitara çalıp, dayhan birleşikte işleyerek şotayda partaya giyaslar, şotayda öğrenmez. Bir bedirek hakya, bir tanrı hakya, mandalin, gitarı çalıp öğrenmez. Konsert veriyorduk da dayhanın arasında. Ululamışsan toya gidiyorduk da. O vakit bir yaş vaktimiz, 17-18 yaşlanmadı adam. Onu toylara gidip uğradık olun. Men baran toyumda kakamam var eken bir gerek barsan. Badır men bilem, o yönü men sanaptır da sesimden. Bir aşılığın bir yerini ayıdıp da oğlundan bir yerini iyi versen de şol plan ayıdım ayıp versin ne deyip durdu. Ondan şol ayıdıp verdim olun, onun ertesi yerden turamsın yanına çağırdı. Neyme kaka dedim. Senin ilbeyip bunları ayıtacağını olsan kaçıp gerilerini ayıp görmeden dedi. Arkayına ayıttı itti. Onu şondan verem ayıp görse. Onun 1980 yıllarda Türkmenistan'ın halk bağıştı Hanaki filan 5-6 yıl işledim. Bu çayda Hanakam bana pata verip oğlum yorum açık olsun deyip dilegeler edip bana pata verdi. Verem ayıp görse hava. Örkärini söylemek şoň kadar. Şu sunutdan aýryşyp bilmedik de. Tarih hadyralyny halkymyza, watanymyza, hormatly arkadaşlarymyza wasp edip, täze aýdymlamy bilen wagtyşy bolup halkymyza hyzmat edip ýörüş. Mundan beýle nesip bolsa halkymyza hyzmat edersin. Düşnükli halipalar beren manil jogaplaryň üçin ýene bir ýola sag bolsun aýdýar. Ýene bir zat bar, soňdan gepleşmede siziň ýerine ýetirmeňizde ajaýyp aýdymlar bilen dowam eder. Biz bilýäs, mehriban arkadaşymyzyň saýatyny halipa şäherlik ýol täzeden rowaşlandy. Halipalaryň ýolundan bir näçe bir döwrümizde ýaş dehin aýdymçylar aýdyp tele aýlymlarda, toýlarda, bayramlarda çykyş edip dinleýijilerini tapdylar.
size şu soru bilen yüzlenmek isleyen, häzirki wagtda sunwata giren ýaş aýdymçylar bar. Emma olaň käbi ýerlerini pesbärlik häsiýeti kemterlik edýär. Aslynda pesbärlik bagşa gerek häsiýetlenmeýär. Näil pikir edýäňiz Halipa hökümini? Pesbärlik hükman birinji nowatda şo gerekde. Sebäbi bir aýdylan söz bar, aýtgy bar da. Özüm gowulýan diýen jümle öwrenmekligiň ganym düşmanydyr diýär. Şo düşünje şoňa öwrenmeklige may berenok, ýol berenok. Sebäbi şumat görýärmi? Öwrel tekrarda diýdirýärler. Şu 50 ýaş toýuny toýlapdy da. Şonu tele ýaýlymda da gördük şonu. Şondan soň şoň bir diýen sözi bar. Aýdymy men inni gowaý diýen aýdýan eken şol. Ýogsa öň ýaş mahallar aýdýan aýdymlarynyň biz muştoga ahyry, biz doýup bilemen onu. O şol adamlar nä gatykan aýdym bilýän adamlar da ýatdan. Şumat ilk akşamdan oturdyp daňa çenli dinlesen bir aýdym iki aýtalaman aýdyp bilýän adamlar da şolar. Şolar nä mene aýdymy inni gowaý aýdy urudym öýdýän. Inni gowaýçak bolýan öýdýän diýipdir da. 50 ýaş arka atyp şolar. Mehriban arkadagymyzyň ýol başçylygyna bagtyarlyk döwrümizde bu mat kynçylyk barmy näme? Ýaş aýdymçy bolsan, Halipa aýdymçy bol, tapawuz ýok. Sen gollanyp durursyň. Şu zatlaryň gadyryny bilmeli. Ana şo ýanky käbir ýaşlarda şoň ýaly häsiýet duýuljak bolýar diýen ahyry. Şo dogrudan hem şo yeňillik bilen şo üstünlügi ýeten ýaşlar bir mendile ýetdimmikän öýden pikir eýeleýär da şonu. Şoň üçin derrew kelläni işletmeli, bay bo men sunwatyň ýaňy ujundan girdim, bu sunwatyň kötülligini indi çekmelirin men diýen ýaly düşünjede gezmeli. Hakydyrda bagışlaň söýdiňizden möleýän bolyn, şu wagt ýaş aýdymçylar hakynda töhfet edip oturýarsa, sizem ýaşlygyňyzdan aýdymyň içinde, aýdym saatyň içinde, sunwatyň içinde, siz ýaş wagtyňyz sizde pesbärlik häsiýeti kemterlik edýärmi? Ýadyma düşmýärdi şo. Aýdym hal bilen şu ýanky Halipalamyň ýaglygyny bereden tapy ölsek, aýdym öwrenip biziňe o zatlary elimden degme dogrymy aýtsak. Bar ýaşlygymyz şo aýdym öwrenmek bilen geçdi diýsek, ýamaşmam kawy diýenler. Aýdymçylyk diýilýän umman haýsy gurulaýdyn, şo hünäriňi ökde bolsaň köpüň adamdy bolýan da sen. Aýdymçylyk, bagışçylyk diýilýän hem sen köpüň adamdy, köpüň öňünde. Şonuň üçin birinji nowatda häsiýetiň üstüne de işlemeli. Sunwatyň marada gurrun ýok. Sunwatyňa giýje günni işlemeli, mudam ösürip bermeli. Känat bilmeli sen. Ina ýekece bir mysal aýdyp berjek bolýan şu mullaga kelwagşa gol berenler şu, gol yapanlar. Ilgantly Halipamyz kelwagşy. Şoňa gol yapan bolýan, şununy şagirt bolup gatnaýan ekenne kelwagşa bolýan. Kelwagşy şoňa yumuş beripdir. Öýe işte. Ay şu yumuşy bereýin şu şagirdime ay bir hepde ha eglenersiňle öldürjek bolsaň diýip öz ýanyndan Pikir edipdir. Ha, bir hepde 10 günnagy eglenersiňle şunu öwrenäjek bolsaň diýip şoň ýaly yumuş tapşyrypdyr mullaga. Şeýdip sagaman mullagany şagirdini ugrady ýa-da ertesi şu Hasan Halipam oýan orka diýip daňdan baş ucunu taklap oturýar diýip mullaga. Bir gece öwrenäpdir şonu. Bir hepdelik sapagy. Milli sunwatyny şoň ýaly adamyň hasabyna 5000 ýyllyk taryhy bilen şu biziň şu döwrümizde ýeten-de. Şoň ýaly Halipaň, şoň ýaly şagirdlaryň hasabyna biziň gatykan aýdym sadymyz bar. Milli aýdym sadymyz bar. Kerim Guran Nepesow şey diýerdi, bilýäňizmi oglanlar? Sahagaň näme diýýäni? Bir barın beren bir götörüm zehinni öz zähmetiň bilen 99 götörüm zähmetiň bilen doldurmalydyr diýýärdi diýip. Şey diýip. Ha gaýdar eken şey diýip. Ha o şey diýip aýdar eken. Bize men ha şolaň gurrunlaryny ýaşlara aýdýar. Şo size bir aýdym sazda azjyk okuyup zehin bar bolsa şonu öz zähmetiniz bilen, öz ahlakymyz bilen şonu yüz götürme eltmelilerdi şonu. Onu da nähili zähmet çekmeli gözüne götüräýdi.
Şonuň üçin aýdymçy boljak bolsaň, köpüň adamdy boljak bolsaň, bire soňotuň üstünde gaty bek işlemeli, zähmet çekmeli, soňotuň östürjek bolmaly, döretjek bolmaly özüňden. Özüm millilige ýogurlan, milli äheňde etjek bolmaly şonu. Milli äheňde etjek bolmaň ýolum halypalaňy köp diňlemeli. Şolardan nusxa almaly, şolardan gönüllük almaly. Şolardan ganyp şondan bir zat döretseň men haşmat soňky sadanna kompozitorlarymyň ýagmyraga, sahaga başladykim Tawlif. Ata Awliýew, Döwlet Gelli Ökdüýerow, Akmyrat Şaryp. Şulaň aýdymlaryny şuma diňleseň hiç entek ýetjek aýdymlar däl. Sahagaň 6 milden aýdym zagy halk aýdymmy haýdy ýataşmat. Emma sahagaň döredän aýdym şol. Sebäbi öýdi ýanky aman gelli gönüden, hally bagşydan şu ýanky türkmeniň hakyky hakdan şan halypalaryndan nusxa alan, şolardan gönüllük alan adam da sahagaň öýdi. Şoň üçin özünden döreýänlerem halk aýdymy ýalap bolup, halk içinde ýaşatýar da. Onuň ýaşlamyny berjek maslahatym 2 aýdym öwrenýänler, 5 aýdym öwrenýänler, 100 aýdym öwrenýänler, indi men bilmei diýen, indi özüm gowul ýan diýen pikirden daşda bolsalar, entek men bilmeýän adamken, men hiç zat bilemok diýip ýaşasaň, sebäbi onuň hiç zat bilemok diýmek üçin sen hakyky öz soňotuňa berilen adam bolmaly. Ýoksa o zatlar diýdirmeýär adama. Berjek maslahatym köpüň adam boljak bolsaň, pesper bolmaly, öz soňotuňa wepal bolmaly, saýlap bolan ogruňa ahlat etmeli, zähmet çekmeli. Meňe bir şoňa maslahatym şolda. Kaka durdum ve yaşlanmada bir öwüt nesihat maslahatyny ünledi, aýdyp berdi. Menem bir etjek arzuwmyş ýaşlara şu halypalary köprek diňleseler, halypalaryň köprek işleşseler, maslahat alsalar, işleri elmide ama oňuna bolar diýip düşünýän ýaşlanmagyň näme ýanky aýdyşyny ýaly birden bir özüni anlary geten ýokoryk çykyp saýlansa ýa men aňasyny ýetendir diýip düşünýärdi. O pikirde bolmaly, elmide ama pesper bolmaly. Onu näme gepin gerdişine görä diýen ýalak, şu terbiýeçilik äheňli bir aýdymlarym alyp gelip, şu magtumuly atamyzyň akylly şahyrmy. Şoň sözüne de bir aýdym aýdaýak. Onda bir seň ýerine ýetirmeňiz ajaýyp aýdymlar bilen dowam eder. Kakhylla, kakydurdagy aýratynlykdy. Size tar saat uralyňyz bilen kakydurdagy mandalin saat uraly bilen halypa depçimiz halypa saatanyna siziň döwürdeş saatanylarymyzyň biri Akberdi Allamuratovym siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyza bir dep kakular bilen saatanylarlyk eder. Nähran ýeşler hormatly tamaşaçylar, siziň diňläň, diýin jalyň, lezzet alyň. Biz gepleşigimizi halypalaryň ýerine ýetirmegini ajaýyp aýdymlar bilen dowam edýär. Yaşlar bilen kimi görsem bir pişede menin kömlüm endişede Gäki gelin yer köşede oturufam dervişler bilen Gäki gelin yer köşede oturufam dervişler bilen
talaşlar bilen Jahan kalmağın içimde her kim talaşlar bilen Oturdum bilmedim ne iş götürdüm hey Umra olup yol yitirdim oturdum bir ışır bilen hey Umra olup yol yitirdim oturdum bir ışır bilen hey Bikar uyma ömür tavtı oyun rızık Baltı hey Dua kılıp teher vakti nanış kılsam kuşlar bilen hey Dua kılıp teher vakti nanış kılsam kuşlar bilen hey Dem çekender uşlar bilen hey Nümül aydar yolluş olfam dem çekender uşlar bilen hey Nalış kılsam kuşlar bilen hey Yüzüm yuğsam yaşlar bilen hey ayrılım mı baltamdan Dem üçün men senin varım İstesem ornum var kömül tahtımda Bir cep men ömrümün bağlanca yarın İstesem ornum var kömül tahtımda Bir cep men ömrümün Ağlanca yarın Ay senin üçün ağlaştım mı ölümden Gidip görünümde ölümü tapmam Güllüy kertelip dur ömrümden Bir uğuş taparım Bahtımı hükman Güllüy kertelip dur ömrümden Bir uğuş taparım Bahtımı hükman
taş düştüm mi durmuştur. Dine bil bağlayıp hayır ahsana, bu yüreğim adım bilen vurmuştur. Sena ile doğa kılavan sana, bu yüreğim adım bilen vurmuştur. Sena ile doğa kılıp insana. Ömür halas ediyen gussa gaygımda, aydınlarım mukaddes mukaddes. Ömür halas ediyen gussa gaygımda, aydınlarım mukaddes mukaddes. Ömür halas ediyen gussa gaygımda, aydınlarım mukaddes mukaddes. Aydınlarım mukaddes mukaddes. Aydınlarım mukaddes mukaddes. Allah tormaklı fiil etmeyen görümü görülmeyen yerde. Akıl ortamı ferayet nağıl novat verilmeyen yerde. Akıl ortamı ferayet nağıl novat verilmeyen yerde. Aklı yanlışılır unutma, kuralaca yaprak bitmez. Akıllı hep bir fikir tutma, kul bilmeyen yerde. Akıllı hep bir fikir tutma, kul bilmeyen yerde. Sılfa bara dönür. Kılmat yetmedi far dönür. Ay kadrın bilinmeyen yerde. Kılmat yetmedi far dönür. Ay kadrın bilinmeyen yerde. Para tatkıl bakıp atla, o çiğnin ötürün katla. Mağtım ulidinin patla, kabır sorulmağın yerde. Mağtım ulidinin patla, novat verilmeyen yerde. Bölümü bölünmeyen yerde.
Gözlerim ekremik emrah olur doğdum seni. Yen bilen atır yaşayım çırığın, düşmanım yarıyla gülür doğdum seni. Yen bilen atır yaşayım çırığın, düşmanım yarıyla gülür doğdum seni. Şöhretin talar doğdum seni. Kendine aşırdım aydın yolumu, güllürün şöhretin talar doğdum seni. Yaltılıkım bunu gitti gelmede. Her tekel uçu yanaydır yıllada, her işte mayıp olur doğdum seni. Her tekel uçu yanaydır yıllada, her işte mayıp olur doğdum seni. Kerdin bayramıma toyuma, bakmışın onurdum mehrin köyüne. Doğduğumun gülletin yenir boyuna, halan ekmeti adınadar doğdum seni. Doğduğumun gülletin yenir boyuna, doğduğumun gülletin yenir boyuna, halan ekmeti adınadar doğdum din. Güllürün şöhretin talar doğdum din. Halan ekmet adınadar doğdum din. Vatanı terk edip gidici olma. Ölümden bir elisi gayrınamadan, hürmetinde kulluğa edici olma. Ölümden bir elisi gayrınamadan, hürmetinde kulluğa edici olma.
Atı yaman bolsa hoş çıkmaz yavşını Atına dartadır hov yuruk şamanı Yuruk şamanıga satıcı olma Atına dartadır hov yuruk şamanı Yuruk şamanıga satıcı olma baş bolar Yaşadıkça bir devlettir yaş bolar Bir ekimiz alımın hov bağdaş bolar Barar yere kesek hov atıcı bolma Ekimiz alımın hov bağdaş bolar Barar yere kesek hov atıcı bolma Mavtumulu köngülle küttür armani Takmadı akıbede derde dermani Yetişir bir vani hov tanrı permani Affı düşe gülle yatıcı bolma Yetişir bir vani hov tanrı permani Affı düşe gülle yatıcı bolma Buyurulmağın işi yetici bolma Kardeşliğin karı kovdunu taydan görgünün Köngülür görüzün gözüm yıkmandır Ey gelin aç deyip gelmedi turşutma gülü dağda Hannanı meteş derleri sözüm yıkmandır Bakarda açılan renk güller dağda Happar patıl açılır yadım yıkanır Bunu belli bilim yoktur gayratı Hak bozuluktan gider dinim kuvveti yürüdün var mı Dıydım ikmanlar kaka
yaşasın, hayyerin evinde dağda. Adam oğlu 5 gün doğdu mihmanları. Yaşasın yerimizde dağda. Ey her neyse yaşasın yerimizde dağda. Adam oğlu 5 gün doğdu mihmanları. Çekerdim nalani hayal hayal gördün mü ey ağacın kovsarı gay hayatın kovsarı gay her kim nesibeni görüyor. Atmandaki mollu torvoyu hayal hayal gördün mü çektim hayakıya. Ey fenumeri gününün hemrahı, hep pederi ammana Leylim, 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 Leylim. Ey fenumeri gününün hemrahı, hayar ho, hayar gördün mü, gördün mü, gördün. Ey ammana Leylim, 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 Leylim.
moğlu torvay hayat mandak moğlu torvay hayar ho hayar hayar gördün mü